hal bırak o işleyen Şuna edil yanında oturan yerleştiriliyor para. o hal Murat ağa şeyle bun pelvan başlığımız yok hal Murat yine ikimiz gayret etmeli oluyatına. Ay bolar olan değil zanmarlar o pelvan maalesef. Yok neme bun Türkiye'de kandil akşamı dip neme dini neme var da kandilli Türkmenlerde mene duymadım oluyor Türkiye'de belli da kandil akşamı dip. Doğru. O şov Onu ne meşgul. Ondan bir yörük gıyzağını toğradım kan yerine. Kaçarak oraya oluyor. Yok, dayodur. Hormatly vatandaşlar, hemmäňize salamu aleyküm. Taparaga saňa donna salamu aleyküm ýene bir gezek. Allah'ım İşimiz gatykan öňümizde durup. Mesele gatykan taparaga. Ýöne şu 50 ýaryň problemi bolup durda Türkmenistanyň içi inni daşy. Maňa şuň 4-5 ýerden jaňaly Türkiýedaky işläp beren, okap beren oglanlardan, ýigitlerden, gyzlardan. Meselem guruplara ýaşap işläp berenler bar da inanırdan. Olara biz günümüz görýäs ýa-da ýöne şol fabriklara, zawodlara, ýa bir kiçenräk bir kärhanalara hakyna tutulanmaz bar. Ýa-ni men pikir edýän şol turizm meselesinde bolmaly. Indi bular işsiz galýar. Bular näme etmeli? Ýa-ni bir iketden bular ýa tölemäge jaý pulumuz da ýok diýip. Ondan şo dünkü diň siziň diýen ýa-ni meseleňiz bar bir fond kassa zayma pomoşy ýa bir kömek fondu döretmek bar. Şonu men şunu öz gepleşiginde agladym akşamky. Ýa oňa seslenme geldi bir ýerden şol Türkde işläp beren ýigitlerimiz bar bizim kömek etjek öz goşandymyz goşup şular ýaly mesele bolsa diýip. Onun için hem bu var, ikinciden yurdun içinin ýagdaýy bar. Adamlar indi bilesi gelecekde biz nähil dowlet bolmaly, nähil hökümet bolmaly. Indi sen yer eýetçiligi barada aýdyp geçtin. Bunu näçe möhkületde geçirmeli, näde paýlamaly? Sen aýtdyň da ilkinji nobatda daýhalara ýa-da zähmet çekelere bermeli. Şu halk üçin, watan üçin janyny ortaga goýanlara bermeli, olaň ýygynyň galanlara bermeli. Elbette bu adaletli ýöne galan zatlar nähil etmeli. Halk köprak bilesi gelýär şu mesele. Siz gaýtalaýaňyz diýip çekinip oturmaň. Adamlar şunu özleşdirip bilen aklar da. Şu mesele 28 ýyllap halk bilen gurrun edilmänse adamdan ýüregim şu sapyr, gulagym poslapdyr da şu meseleleri eşitmek üçin. Maňa kan daýhalar aýdy otylar owalaryna şu mahal jaňlaşyp otyrman gönni. Aýdy ýa ýaşullamyz şu mahal Kulağını ayranak etti. Vide televizyondan saparağa yer barada yana bir zatlar aýtmaz mı diýip diýdi. Şoň üçin ýa sen söz senden näme diýsen şun men diňe seniň häňe ýetirip oturmasan esasy senden eşitjek bolýan şu bir topar soralara jogaplar ýerek halka. Aýdy ber. Or sen birden 5-6 sana soru berdiň. Haýdyndan başlamaly. İsläniň saýla. Sen beni ýeme pelwan gelýänçe men seni 3-4 gün horlaýyn entek. Almurat biz onu Aydar Solun internetleri rahatları yapıştırıptırlar diye o eştilen o haber nemediptir, kovuşadıptırlar internet nemedini. Buyur. Ýanjy habar geldi maňa marda. Açdylar ýaşuly ýene dedi. Bu ustalyk diýip ýaňy ýazypdyrlar. Ýaňy edi 5 mi şunu öňe. Gözüň aýdyn. Şonu düzeltsen Almurat, sen şu internetde halk eşderýalak, demederýalak bolmady. Gatyelak bolýarlar. Ýeke demedel yer meselesi bu koronavirus meselesinde de bu zatlar gaty ýokman. Hökümet şu döwürde nemäni gysgatsa gaty ul jenaýet etdi orada. Öýlerine bilgem ýok, bilmem ýok, o höwesem ýok kanýan nemetmäle. Olun ýöne daşyndan dinläp teredip
üretmemeğe oluyor da. Ondan hemen ben Halmurat yani biraz iktisadiyet var adı umumayda bunu detaylayacak olsam bu kitap yalak onu kime neme profesyonel adamlar olmasa düşünmeyelim onun için onu neme durmalı. Yani umumaydıranla yer hükman hususiyetçiliği geçmeli. O ne atıp verileceğini ne parlament board deme o nemelerini öder çıkarır çekişerler neme derler o nemetini üstünde durup nemetmeli. Yer kən Türkmenistan'ın yeri o katı kən onun kiçi 1 hektar 5 hektardan bolmalı minimum 25 dan 350 hektara çenli şeyle gitmeli. O yerin var yerlerine düğünüm çalarak ağladık. O bizim şu entek açılmadık tarp yerlerimiz vardı. Onun açılıp entek dağılanmadık yerler var. Misal için Hoğuzhane'yen bitenle. O şoğralandık. Yani o şoğralan yerim, yani taşlap demetmelerle şoğralan yerim o verip onu yorunca ekip daha dedik mallarçılığı uğrup o yerleri rehabilitat etmeliler. Yorunca yerin piri, o doktoru yerin. Başka da yani malı iyi molyan regressiydi. Ondan çok tiplerinden bir topar terde çıkan otlar vardı. Onun iyi meselesini on metotları kən inni o hocalık yere gardantallı değerlerini yukarı vəsiyede etajlı o hocalık var. Hidroponik nemedip hem medatlar öndürü molya nemedi o molya şehir yala yetteki de etajlı o hocalıklar var. Yani alımca tarafı var ya da. Yani yer meselesinde öne Balkan'daki yer var. Maşat Mr. yani. Onun su problemimiz var. Onu devlet ne çeyrek olsa yatırım yap. Yani kanalın suyunu tığışıtlanta partadan yüzdöndürülse yani yakılda da az miktarda yani öğretmemeğine yeter yağla yağdaydı. Yakılda onun suyu kanalı yok mani suratda yere tingmedi yağla etmeli. Bir damcadan tingmedi yağla. İşte turvatal, işte başka neme. Onun suyun sistemamız bizim katı isripli. O Müslümanın nimetine de davet gelen o isrip haramdır. Biz dünyanın en su defisit zonasında yerleşip şuraya yalak isrip etsek Tanrım bizi bağışlamalılarla. O şu görüp gören günlüğümüzde sondan olmaya mümkün ne? Beyle isrip olmaya untap gerek de. Yerine şoğurlap getir. Yıllar 5-6%, 4-5% yer tanrı çıkıyor da. Bez vazvratna. Olur yalak kaşığınızda hiç milletlerde yok da. Bizim milletimiz hem medadi devletten oraya olunuyor. Yani tevigatına, suyuna, florasına, garajına da bir seyretmeli adamlar. Yani göz yaşayan yerin, gözün vatan diyen. Bunlar yalak vakşı yeri aylamak katır günah işte. Onu hem mecetni düzgüne salıp oluyor. Devlet odatları ruhluyor demedik bile. Bilgisi nemedi, on institutlar dağıtlar, o bilgi dünyada da kendi institutları açmalı. O bilgili adam, kaliteli adam, kaliteli iş ediyor.
hili gowu adam, gowu hilli, bilimli, hünerli adam gowu iş edip bilýärdi. Sowatsız bolup, hünersiz bolup, ne iýdili iş edip bilersiňiz, ne iýdili eşiretli durmuşa ýetip bilersiňiz. O mümkinim däl. Ýa-da halmyrak kakaňyzy ýalap, kaka bolmaly agyňyza ýa-ni çeýnäp berer ýalap. Şol ýalap bolmaly. O halmyrak da mena kelletmeýik ýa, onu etjek gelýärdi. O yer ne şu taýda bar, ne ýylany maddi bar, was bar, onun da şowda da batdy kennemeler bar. Bunun içinde de tekidlep düzödüp çäge, o bizim çägelerimiz su waran soň, ýokun waran soň o yer bolýar-da. Onun kalgozlaň nemeleň taşlan yerleri vardır, gaty kendir. Şu taýdan 1 milyon, yarım milyonlar bilen 1 milyonyň arasynda yer vardır. Taňdan çykan ammoda şonu rehabilitat etmeli. O ne ben bagatna bolýanam bolsa, sebäbi toprak bizim toprağımız, watanymyz ortaý. Onu ýöne şoora watyryp todadyp bör bolana, hem ekologiýa, hem sen eşiretin taýdan bir zat göndürip sen hadyl alýanda. Ne şo zatlary göz tutup yer Türkmenistanyň yer potensiýaly daýhan boljak diýene doğru mümkünçülüğü vardır. Adam huzur etmeli, elleğirmesi etmeli, mülk bolmalı yok var. Devlete gerek demeler vardır. Yani teritoriyan 30% mi, 40% mi, yollar için ya da ulanmayan dağlar var, rafaellikler var, çoğun mendeş demeler, devlette alıplar. Yani öğrü meydanlarına çendi, o hudutu oldu, yer eğili var. Son yurdum eğili var. Son ikinci doğru business. Çünkü önündeki ehli belgelçilikleri ortadan alınmalı. Şulanın mali, mülkü doğru aslında kanun berk. Yani orgun işgari deydi, näme deydi, kapısından gelmez yala etmeli. Bizim orgun diýen adımız o näme bilen näl. Yeter ki çok yankı tüccar ya businessman ya da fermer beýleki hakyna hak nimetini başka birini. O sebäbi beýleki adamlar o da özü ýalap tüccardyr ya da burada öldürýändir. O birinin hakkı nimetliğinden de atıyor. Şolar ýalap näme düğün ýöňünden ähli böwedi kaldırmalı. Onun küçük kärhanalar zatlar var, birinji, ikinji, üçüncü ýerinde döwlet ähli halgıtlardan boşatmaly. Şolar ýalap biziň öňünde hiç ýyl berkençilik bolmaly. Onun ýoluny açar ýalap o beýleki döwletler bilen ara gatnaşy eder ýalap. Yani delegatlar olup gidip gürleşip demedip şolun öňüni arçamalylar. Dünýä bilen etmeli. Ol ekonomi Türkmenistanyň içinde derler. O bilinse şolar ýalap bolan soň al eşiret etip bilýär. Öndürmeli adamlar şolar. Onun Türkmenistanyň bir gaty urodlygy ýöne dünýäde şondan samsyk sistema oýlap tapanda da tap bolar ýalap derler, şu birje dip demel bardyr. Aýdy. Şonu biz wakak etdirjek bolup kän bastyrdylar. Şu bir patamdy şondan satmanymyşyn şoň üstünde, şu taýdan. Ya da başga zatlara diňe şoň üstünden. Siz kim? Birinciden
ol hemme zady kontrol edecek ol bir yeri uyuşurup neme diýerler. Onu yankı öndüren öňümçilik oğrumuşun o yemedäki oturup doğrumuşun. Şolar ýalak düşünje barda. Ol bankam teňüstünde hojoyun yankı ol gosplanı ya da ýene-de beýleki nemeleri öndüren men ne misal üçin aýdýan. Sen näme nemeň bar şoňa? Pulum men kazananam pulum. Bankda oýan men pulum. Men pulumun hojoyunu olar bolýar da. Siz olýan bolsaňyz siz bankynda pul saklanjak gäbe. Beýle. Lagi işleýän şunala. Hak görün tapyr. O eýeti men, o eýetçilik etjegem sen bolmaly. Onu sen kim diýip soraýanda? Men bank diýer. Tabii. Ya da men yankı min ekonomika diye. Men pulum bilen ne işim var? Kanun boyunça salgıt tölemeli orada salgıdı kal. Men näçe adam saklayan, näme diýen, yankı opşu düzgün var. Padahot nalogu var mı işgärin? Yattıra kokos var mı? Yeni başka zatlar var mı? Düzgün var, onu bilen näme diýen. Ine şoýar ýalak demen düýünün ortadan galdyrmaly. Yankı döwlet aparatyna korrupsiýa diýilen zat düýünün bolmaly. Hemme zat pradar açmaly. Hökümet. Ýöne hökümet biýinse hyzmat edýänler. Biýin hökümeti de. Bürokrat hyzmat etmeli. Bunun düşüncesi boyunca şu an şeyle de. Ne? Şu zatları onu kanun bilen goranmaly, ýöne jemgyýetin öýdem. Şu nemesini şeffaflygyna, açyklygyna gatnaşmaly. Ne? Umumy şeylere ýöne yer nemesi kiçi nemeden bermeliler. 25 hektardan dayhançılık etmeli nokta. Efektif. Öz nemesi bilen nokta. İsle mallarçılık bilen meşgul olur. İsle ekrançılık bilen meşgul olur. Olayam isle talap nemesine göre özü regulýür dedi. Ýöne döwletin borcu, hüner vermek, ılımı, bilimi, şolun hüneri, okapilleri alak, hüneraları alak, bilgi, akari alak, bilge el yeterli, emmekşin den hukuklu el yeterli bolori alak, televizyonlarda da atlarda, şol atlar elinde ama propagandir dediler ya alak, onun televizyonda döwletin eline bir kanal yeter, ban yetteki sanak, belki de 10-15 sanak televizyonda olmalı. Gazetlerim hemme çağatını olmalı. Döwletin gazeti diýilen zat mümkün näler. Onun ýene de bir zat bilim sistemati diýilsin bazasydyr. Birinciden bilimde siyaseti bilimin goloyuna gelip bilmez ýaly etmeli. Bilimde siyasetin işi yoktur. Çok bilime siyaseti propagandany gatjak bolýan partiýa bolsun, döwlet ýolbaşçysy bolsun, atuw jenatyna çenli berilmelidir şolardyr. Çok döwlet üçin edip biljek iň uly jenayetdir. Çok millet üçin. Şonu propaganda, siyaseti bilimin, ılımın içine salmak. Katı hopullardır. Yani hopunun miyvesini görüp otuyorsun şu an. Doğru tapyr. 2 tane, 3 tane nesil yitirdik. Yani siyasetin
okuğun içine karşan üçün. Bu da atları ediliyor, Türk getirmeliler. Yani şu ayda bir siyasetçi okuğun emesini kemçiliğini ayıp bilersin. Tane teklifler verip bilersin. O başka mesele. Yani onun içinde de propaganda, siyaset yemeğini yemetmek olan o var. Ya, dünya niresinde başlıyor realakta. Burada diyecek olan Murat. Hava sana biraz sol aydınlığına biraz benim kaptanım bir küfe koşuk böyle nasıl para sol yankı yere yeçiligi varada mülkdarlar varada aydık geçtinde. Ben şu Avrupa tasarlanım haklı devletin aylanıp çıktım da gördüm şu tayda. Şahsi yeçiligi, hususi yeçiligi, mülkdarları ulan mülkünü edip işleyişlerini görüp oturuyorum. Mesela İspanya'da, İtalya'da ya Portugalya'da bular yani siyamaylı devletlerde olur da yine her hozoluğun özünün dağılım yüzüne yapışıp yatan öz mülkleri var. 50 hektardan, 100 hektardan, 300 hektardan men bilecek geldim. Yani hemme yerde özün bir hozoluk gidip yatan yolun uğruna gidip yolcağız var. Maşinin sürüp bar yan var 1 kilometre ne bir önünde köşk açılıptı. Bir maşgalan köşkü sol. Yani olur traktörlerin kapısında kombaynlarım kapısında kim üzüm ekke, kim yankı zeytun ağacını ekke, kim başka bir gök ağı ekke. Paydarlar var, hem ekkeler bilelikte ya yekelikte yığınıya maşgala solu bolsa. Hem sen korklu yaşap. Yani bizim öz yaşap oturan şu vesiyamıda gelse, yani şu taydaki karsanal adamla seretsin, yokurdan seretiyem, ne seretiyem. Şu vesiyam aklı kartasına ağaçlan, ya yerlen suğulum 95% şahsi yeşilik dedi. Şonda 5% olan hükümetin eline olup birer olan devlet işine harbızat ona mına gerek yerler. Qalanı şu tokoya girip haysi ağacı ellesen son öz iyisi var. Şahsi. Şonun üçün bu devlette hemme zat işler vati tokoy meselem senki men tokoy kesiyen maşiller menki gel yani sen tokoyun kesip ver sana pulun veriyen kesen ağacı mekip 3. adıma tavşıryan öz pulun alıyor. Ol onun ağaca gidip mebel yasaya ol pulunu alıyor. Magazin satıyor öz pulunu alıyor. Öz girdisini şey aylanıp durdu pul emmede iktisadiyette. Bizimkiler hemme şu hükümetin ağzına seredi oturma. Yani kaydiyan hemme bağırlaşılanan geliyor. Yani bir nese geçti. Bunun hemmesi şu bir biznesmenin alyan girdisinin daşının eklenip oturan parazitler. Ortada öyle aydım. Burada peyda yok da hiç. Diňe şolun birinin gazyna nimeli. Şoň üçin biznes ösene Türkmenistan'ı. Bular ýani ýörjen bolup gowruya obrazlaryny aýtsak toklaýar, semredýär hökümet ahly mal eline abdamagyny çalýar. Bu torda biznes ýapylýar. Şuň habar geldi Krasnoyarskda ýa towuk eti ýokdy. Nire gitdi bu towuk ýa ýumurtga? Hana iýim bolmandyň Iranyň ýol ýapylansa biznesmenler mejbur ýagdaýda ahly towugyny damagyny çalyp ýapdylar we fermalar. Milletin nämimeli. Hökümetin siyaseti. Yine şu biznesin işine koşulýar. Görüp otdyňa sapara. Şu bizim devletimizde şu biznes işine ýylla bir gezek gelir ya gelmez salgyt upravlenesi barlaýmasa sen edýän işin başy adam we sen familiýaň sorýan adam. Ne pazarlygy, ne polisy, ne sanat istansiyasy ya ýene bir ya hökümeti. Hiç kim yok. Bilim meselesinde de katı doğru diyen o devlet siyasetini koştu. Onun bilim değil, o eyyam o çok devlette yürütülen siyasetin kulları yetiştiriliyor ya gırnaklar. Şunu söyleye aşağı otur. Hey bir mektepte saparağı gördüm. Şu devletin premier ministerinin ya padişahının suratı asılgıyor. Men asat taşamak para. Çünkü Kadagan Almurat ol eyyam Mehmet'in daşarı ýagdaý diýip pazar edilýär. Şoda onun şu taýda şu devlette en demokratik forma kan Şeýatda beýrek sen diýip ýüzlenýärler Türkmeninki. Siz diýip onu hiç kim şol padşahdyňa şol bir ofitsialny seremoniýalarda siz diýip adyny tutaýmazlar, gazetde ýazany onu da sen diýip adyny tutýar. Genel du diýer.
Aw, diye ni diýene onu. Şoň üçin şu döwletde şu din hukukluğun alamat eken, o filanmak we filatsızlyk däl, din hukuk senem menem den sen dip gürleşýärdi. Bizde Türkmeni de bar da şol ýöne bizde bunu bir başgaçarak manada ullanýar. Bu döwletde ine din hukukluğun alamat eken. Şoň üçin şu döwletde ösüp oturdy. Ýaşap otursa görüp otursa tapara. Halmıra, döwlet men sözüm ketdim ol başlar. Yok men bolum aýdy ber. Söz senden tapara. Döwlet öz etmeli işini etmen. Yani talançılığa çykýar-da. Şu wagt Türkmenistanyň ýagdaýynda döwletiň etmeli işleri bar-da. Biznesde de, gemede de yani makroekonomikada bir zat bar-da. Multiplikator diýilýär. Ine deňde bir daş çagalatýan tuwo. Tolkunlar diýär. Şoň yani şu merkezine dünýä daşyň bar. Şu tolkunlaryň aýdýan nemesine multiplikator diýilýär-de. Ine bir pudok generator bolup gemedýän pudok onuň kaptalyny bir topor ýan pudok emele getirýär-de. Misal üçin guruluşyk. Yani guruluşyk bağ bolsa guruluşyk materiallaryny çykarýan bir türü demek diýär-de. Elektrik kiyiminden, kerpiçinden, simentinden, yene görünen lampa çıkartına çendik diýär-de. Oly hem şol guruluşyk bağ bolsa olary öndürip bilýär-de. Talap bolýar. Bolmasa guruluşyk ýok bolsa talap bolanokda. Onuň döwletler guruluşyk demesini yerli firma diýerler. Hemme ýerde şondalar. Yani ýokary teknologik, yani öz döwletinde ýok teknologiýany demedilýän halatlarda o daşyndan o da konsorsium alap şoňa meňdeş ýa-da spesialist şoruwdan neme şey edilýär-de. Türkmenistanda Türkmen usulü guruluşyklar talançylyk diýilýär. Opşy. O yani kreatör urlaptygan diýilen neme däl. O diňe talan ýurdu tozdurmak diýilýär-de. Sen hemme gazanan valutaňy berýän materialına hemme daşından işgärler esasyn emesinden sen ýöne gary işine diýäň-de. Yani o da gereğini alýarlar, gereklerini alýarlar da. Onuň sen ahly valutaň daşyna gidýär-de. Sen başka döwlete investisiýa eden ýalak mamnuny bar da şol guruluşyň. Ine iki sanak beýik, men bu beýikligine maýdan bular ikisem ogry, açwy, ýa-ni toňkusa unitary ogurlap ýören. Maňa düýün şu bilen şu nemede işlen stomatologiski sentr bar. Şu bilen bile işlen, şu döwürde işlen. O adem menden bir 3-4 ýaş ulrak da aýal adam. Ortetden jaňa diýär. Ödüm jöhüt millet. Yani operasyara göwerip bolanokdy diýär-de. Adamyny öldürjek diýär-de. Qurban olay. O deme göwerer ýalak derler-de. Deme onu diýişde uraýmasa deme onu da fod etdiler diýär bunu. Da hosadan düşünür aýdyp bereli adamlar şo. O hojalyk işleri oýunça deme. Yani unitat saklayan o şolary üçin edýän marly neme bilen ýa instrument bilen. Bir aýdan soň diýär zapas duran unitatlarymyz bitdi diýär. Ay zapara. Ya hakikat. Soňam diýär bir ýerden näme şu sakadan ondan bundan bir tanşlary bar diýär. Şoňa jaň etdirip diýär ýa-ni direktoruna da diýär ýa-ni basly görkezýärdiler diýär.
işten kovacak bolda da ya nemetcek bolda da onun bir nemet aile vert bilen şu ministerstva nemettirler da alıptırlar. Şu diş operasyasını eden yeri yoktur diye. Yedip bileyenim derler onu yürü edip diye onun stoluna oturur yalağım derler. Oho. Siz bunu ne edip prezident edip gördünüz deyip onun Mehmet ya betbat millet deyip. Bu ağaç bu doydu mu doğru mu mollerle? Şola hakykata para. Hani garajdaki maşinlerini satıp durayın. Sonun yanı bilen akıtacaktır da kaçmalı olanı. O prezident köşkünün garajı var ya. Sonun akıdırın hemen maşin yengil maşinleri satıp dursun bana. Yani. Satıp o çıkardı. Resmi adaydı. Türkmen'in avrayını uğrayacak olup beyle der olaymadın yani. Sen ya şu hemen Sovat'ta Pasamisi Türk'ü direktörü diye o deputat da olsun var ya dişçi. Ha, Pirim olup tanrı oluyor mu? O şondan sorayım diye de. Başlığımız yani. Tövbe estağfurullah. Ay balo şunna her da çıkarta para. Ne ama diysen ana naymalı oldular. O yönkem şunna alaktı. Yönkem doymaz olmaz burada. Yon ho yankı ağayıp bilen bir lesin plaşatkada yaşanna. Kulnadar ağayıp. Oo. Şimdi ben o Kulnadar ayıttı diye bilecek geller. Yönü yankı bir 5 gram artıraq içen günü öğüt alan yoktu diye de yenge. Mudalık sevini bilýän habarym bar, maňa şoförum aýdyp berdi şu. Onun yankı nemedip görün. Ben bir daha daýdym, ýadyma düşdi şu bir öňkü barada. Şol 90-njy ýylda ýa garaşsyzlyk alamada bir zakat edýärdi özüne mebel separataş öz kabinetinde şol oturýardy. İtalya'da mebel zakat edýär. Muny getiripdirler. O da uğram yani Ağaxanov'da da yemen başlığı. Patrep Sayı'da. Sol Patrep Sayı'da gelip düşenin öyüne getirilýänçe ya köşe getirilýänçe soňa takat tapman masine minip gidip şo taýda de Patrep Sayı'da bazada açtırıp şo kreslan üstüne oturup görýärdi ýa-da näil gowmya ýokmu? Ey şeyle bir adam borarken devletin prezidenti otur köşkünde. Sana sol mebellerini getirip berir. Yok ılgak gidip son üstüne oturup şeydir özü kuvan ılgap diyor diye de şu mebelin daşını sol içinden oturup ıskıladın işerler. Aydadı. Böyle de adam morarken o aşkı deyip. Yok on ki işte görmedi o adamlar bunlar. Ne edep tertibi ne baylığı ne nemeni o adamın bir göz yok demerek orada. Onun doydu mu nemesi yok da. Yani şu doğu oğru oldu. Yani şu terbiyeni alan adam oldu. Ama telpenin bu oğurlap görüyorlar da. Şular rüyalak nemeleri vardır. Bu prezident bolonuna da geçme hakkı yok. Gitip gitme. Bunların durşuna yönet görüyorlar, Türkmenistan'ın gemri oturuyorlar da. Hiç haya, utanç, neme, o pövrülerine ne ettiler? O adına yankı şu halk yadına düşmesini parçavi liderdiler, neme deydiler. Ne inanmarsın, niyadı var. Biz demedilen çok. Şun bir yankı devletin bir rezidensiyesi olsun dağıt deyip demediler de. Devlet ilin oğuna tutorial alıp bırdat gerek de dağı tüyüşürüp dağ, hakiki dağ şon tekiyler rezidensiz allık demede şu dağın üstünde bekire uğan demede berdenin yok ortunda bırat demede kövrüğü yolun demede ondan sonra kövrüğüde yani bir gaydem son yaptılar da kövrüğüden. O giden halkı o tayda neçe tane peynir dağır var.
Näçe tana. Doğru. O çağılır sanatoriyası vardı. O giden halk var o taydı. Ya 20-30 nesil. O Pöwrüden tarihine ben bilýän. O ýanky İran'ın yeri biz o artık da bir bölük yer bilen çalışıp Sovet demedi şu tayda demetdiler de. Halk üçin. Artıganda Esengulyň ýanynyň bir topar türkmen sakran ýerini berdiler. Yok şu artık yandan dip eştim de men de o detallarını bilemok bolun. Ne? O çok tanına da rezidentiye de bir yani Orta Asya Respublikalarının birine yok. Koloryalık rezident. Yani dünyada birinci tat veren. Ne Kerimov'un, ne Nazarbayev'un, ne beyleklerine koloryalıklar yok da. Şoň bilen kanagatlanman o Pöwrüden deme diýerler. O Pöwrüde de çynarlar bilýän o ýaplan garasyna çynar. Awo, hemen kesip aýryp. Hayat gawat gelen ok dip şolaryň kesen ýerlerken o 100 ýyllyk mı 200 ýyllyk mı çynarlar olur. Insap. Ay doğru da tapar. Ruwasy. Indi be soňky şol indi dolu lükgörügne Pöwrüdäni töwere bilen indi Şamyl kedip atasyna beripdir. Indi o ýerlerim az görüp şol Babaratdan bärik Bagyra tarap gaýdylýan ýol bar Pöwrüden aralygynda. Bu ýerlerim var özüni maşgaly mülki bolan. O taýlardan öňkü kalhozyň ýeri zady gitdi guturdy. Indi o Mälik Gulyň mülki diýip aýdýar. Berilipdir resmi şol. Ne hakiki bolýanda atla şöyle tapara. Hiç yankı Türkmen halkına yüzlenýän şu garip ýön pul vermedik adamın hiç prezident etmän şu kanunyny boldun dedi. Bulun doydum doğrulum yoktur. Garip bolan adam gowulýandyr dip hiç demenem etmän. O baýryp görse ondan soň o injik göterýänlerdir. Hakiki. Yeni dokmada nemeler gowdur. O Türkmen'e bir nimet alınıptır da beyine. Şu garip bolda gowu bolmaly. Gowu adam diýip, garip adam diýerler de. Gowu adam diýdiň bolýar da şu. Ya ona yetimçe çıkardılar. Yetim adam kastetmez halkına diýip. Yetimligi gördü diýip. Ana oğlum Allah'da bütün 4 milyon halkı yetim edip koy. Yok bulun hiç yeme yankı yemesi yok da. Granifi yok da. Radmeri yok. Almıyor. Doğru da para. Onun bu iş diýilen zat, hocalyk işi ya döwlet işi bulun ikisinin hem hiç rahat yok. Yine şundan ses çıkýandy, şolonkudan çıkýan nädir? Ananyň bana. Ben adam tanýan. Gat gow tanýar. Öňküm şunu alapdy. Öňküň eline yankı ýygnaklarda çıkış etmeliler. Kalkoz, yani o hocalyk barada. Bir de top demet haline diýerler de. Sibir informasyon. Onun ýöne 2 kağıdy yeterli de. Şol düşünen ok dip yankı kağıda geçirip berende de şonu okawam bilen okdy. O takawla otdur hiç bir sany. Nemette düşünen takawlarını takawlamanı o taýda sibir görnýärdi. Men şonu aýtjak bolýan, takawlayan şo sifra düşünmän nämedigini bilmän. Aýtmaly wagtam gidip barýar, şoňa alжырap, gara der bolar dedi. Bir gede 10 minut çykyş etse köýnegini şöylesi gaýman. Men görýän onu ýokarsa. Asla nädip şol adam şu derece ýetdi diýip haýran alardım men oturup. PR, Amrat. PR ne döwleti diňe ýanky şolong PR-y upravlýan etýär. Ýani billboardlar, suratlar, o çäreler, onun portretler, statuyalar, şoňa mende istemeler. Onun şu batly boş sözler, beyik. Siyarak beyin, o men ýygyny aýtmaýyn Almurat, onun. Yo, sen duraýyn mal bolsa para. Ne, bular döwletiň etmeli işi var da. Döwlet çok multiplikatorlary o
şolara yankı stimul vermeliler. Şu multiplikatörler görer yalak, işler yalak. Onun şu multiplikatörleri subventi etsen, o yan tenagatı ödü neme diye de yani torkullar gidiyor da. Yol açılıyor, bağlar açılıyor da talep oluyor. Ne devletin devlet akıllı bir zat var da. Devlet akıllı o devleti yöneten şudur, o prezidentler zatlar değildir. Devlet akıllı şu, bu topor spesialistlerden nemelerden olmalılar. Onu bir ayırıp koyup zıngıp bilen olsa o da yok olup gidiyendir. Doğru. Denem şu da. Onun nehile kullanılır. Ne nomenklatura deyip bir klişe var. O şunu nomenklaturani apazite duranındır. Olarak şu nomenklaturun neme deyip ne oğru cümle diyendirler. Ne şey deyip yani profesyonel katları 4-5 yılın içinde yok ettiler de. Onun yönü bir yerde gürlemeye mümkünçülük dörüdülmedi. İki taraftan kuruluyor da olur. Bula artık koyveriye oğru deyip o tarafa mine bulur oğru neyme deyip şu unaçeni kitap yapıyorum demelen vardır. Apazita nereden vardır? Kalbura. O nomenklaturni işker demek o hem meclisi nomenklatura yani elinden tutup yok olup çekilen adam değil. Onun içinde profesyonel adamlar var. Yani ben neyemem nomenklatura. Bu tabi için. Ne var pretensiyelerim bana bildirip böyle de. Ne şu ağaç olduk, neyme olduk, eyle olduk. Birinciden ben prezident değerlim, ikinciden ben minister değerlim. Üçüncüden ben ministerin birinci ordinatörüm değerlim. Ben yekice pudoğa da cevap veremem. Ben yani pudoğun aknemen ekonomikasında yönü. Şunun kitabına patçotlarına Cevap ver. yani yönü Rıdavoy zam minister. O yönü o adamına bağlı. O iş ediyanın demesinde elimde abadı sonralar. Benim şu tay batanın ettiler çıkarmak için, yani krizden kaldırmak için ettiler. Ben o köyü kovu verip ya tanış demeden fayda geldi. Şunu vermediniz ben şu tay gidecek geldi bayıkta. O agra prompor pirrabot kadar sonralar. Ben şu zam ministerlerin içinde pek bir adam Niyazov bilen sabitedimde geçmeyen bellenen adam ben. Ben Niyazov bilen yüz yüze görüşen adamım değil. Olmasa yankı yönün açanlık laf kalan nemesini Niyazov sabitedimde kabul ediyordu. Ben hiç yerde sabitedimde ya neme geçen adam değiller. Belki ministerlerin hem meclisi Niyazov bilen sabitedimde geçtiler. Doğru. Yine de menunu yakarlayalar. Ne biz ağaç olduk, neyme olduk. Bunu cidden borcum değil. Ağaç olduk, dok olduk. Edilen işe Tanrı arkasının imani, onu görmeli, akılınız, huşunuz yetmeyen olsa, o memunem değil, ben düşündürmek borcumum değil size. Ben plan edeyim, devam edeyim. Tapara berde bir zat var da ya şu o bir kısan yazanı benim okudum. Ben fikir eten sol adamlar o işten Niyaz ayranı süzü paylarlar var ya solun öyle ya solun oğlu yedi olmaz çemerler ya da sonra men desler. Yönü men yan gurun başına sohbet deslerin başına ayttım da o yerdeki dayhalı quluğun sarlap dinlep otylı Tapara'nın hemayda şuun sol yer vardı beyleki vardı. Bilyalar sizin eden yaxşılığını. Bilya adam o sözde urlam etmek istendi.
Şol ýurda baraňyzda görürsiniz, nesip bolsa telewizionyň men adamyň äslisini çykarjak, goý aýsyldyr, öz pikir şu döwür nahil bol. Şu döwür nahil ýaşap, indi näme isleýärler? Olar deň dostlarymyz bizni sakalyndan çekip çykarar, o ta halkyň öňüne goý aýsyldyr. Näme üçin? Dine ikimde on ähli nesliniň mesela günasyny gerdenmiz alyp geçmeler, olaram aýtmaly bar ýurda baramy. Şol diýjek bolýan zatym tapara, size ýa-ni hormat goýan, fiilyan, işiniz bilýän adamlar yeterlik otaydy. Elbetde köpesi ýok indi bu dünýäde. O dowr siz bilen iş adamlar ýa eden işiniz gören adamlar. Ýöne şonam aýdyp giden adamlar gatykän tapara. Eşdeňizmi? Tapara. Sen debel tuğrotun asıllı durdu deme. Men şuma bir jaňadyp, eýem aýrydylar da meni. Näder Demet Halmurat onu sen düzeldirmen. Men bu zatlary ýok. Onu şu taýda jemläýär bu wagtdan bir çen boldy tapara. Bolýar onu Halmurat, bolýar. Ben onu ýöwün başlaýanda şey taklaýmadan gidýän men käte. Bolýar. Onu saglyň tapara sağ ol geçiren gepleşigimiz üçin sağlykda görüşelim. Hemmäňiz sağlyk adamlar. Sağ olsun. Gatty gaýrym diýen ordan bagyşlan käte gydyňma diýip koy. Hopla sen kime gatym aýrym zat diýdin? Hemme zat bu. Aýna uny sad ogurlap ýödiýmek deme däwir ýa-ni beýik deme diýip ýörenlerini. Bolýar Halmurat. Ora onu sağlykda görüşelim.